Watan gowrukçylarynyň güni münasibetli ýaýlananylan toý dawralary epekim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylnyň şany wakalary bilen saglaşyp ýurdumyzyň günnägör sebitinem ullan gurşap aldy. Şany senäniň öňsirasyna Lewap vilayatynyň Türkmenaba şäheriniň Zilili köşesiniň ornuna Lewap vilayat adalet bölüminiň işgärler üçin ýetlenen bir sany 4 gatly 24 öýli 3 we 4 otogdan ibaret ýaşaý jaý açylyp ulanmaga berildi. Jaýyň guruluş işleri Röwşen Çıragy hususy kärhanasynyň işi hünärmenler tarapyndan ýokary hil derejesinde anyp barly. Dawara mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik gurumalarynyň wekilleri, il tiýlegli ýaşullar, mehrem eneler, bagtyar ýaş nesil, ussat guruluşçylar şeýlede Lewap vilayat adalet bölüminiň işgärleri gatnaşdylar. Bayramçylyk ruhyny wesenen açylyş dawarasy medeniýet we sungat işgärleriniň joşguny çykyşlarynyň bagdalgaly. Halkymyň gadyndan gelýän milli däp desturlaryna göz başalýan türkmeniň jaý toýlarynyň dawarly pursatlaryny şöhlenlendirýän folklor çykyşlary, ýürekleri joşturjy, sarlaşky tanslar, beren teňlerde ýanglanýan şyrny wagly aýdymlar dawaranyň mihmanlaryna ýatan çykmajak duýgular oýardy. Nurany aýdymlarda ýurdumyzyň bede wagtly özgertmeleri, dürli ulgamlarda gazanylýan beýik ösüşler, bagtyar zamanamyz raýatlarymyzyň eşleti durmuş ugruny döwletimiz tarapyndan edilýän ýygylar aradalar özüniň aýdym beýany tapdy. Bir ýerde çykyş edenler, hormatly prezidentimizden başçylygyna binýady berkden tuturan ezi diýarymyzda giň gowrumly özgertmeleriň durmuşa geçirilýänini, dürli ulgamlarda ýetilýän belen sebgitler bilen bir hatarda halkymyzyň bagtyar durmuşyna gönüktirilen il ýurt bähwetli tutumly işleriň rowaçlyklara beslenýänini, şol sany ýaşaýyş durmuş maksatly binalaryň guruluşyna uly ähmiýet berilýänini, uly buýsançlan belläp geçdiler. Lewap vilayat adalet bölüminiň işgärlerine ýetlenen ähli oňoýly şertler döredilen ýaşaý jaýynyň dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy bermegem aýdylanlara dol güwä geçýär. Şowhuny pursatlarda jaý toýlaryny toýlaýan raýatlarymyza ýurt garşy alsynyp iň oňat arzuwlar bilen täze ýaşaý jaýlarynyň açarlar gowşurly. Arkadaly gahrman serdarymyň bayramçylyk sowgady bolan Döwrewap ýaşaý jaýlar agzybir maşgaly ojaklaryny öz bat kapysyna açar. Bir ýerde ýaşaý jaýynyň guruluşyna tapatlanan guruluşçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlara gowşurly. Toý dawaralaryny goşýan ajaýyp günne dawaranyň mihmanlary täze ýaşaý jaýlaryna ýaşamak üçin döredilen şertler bilen ýakynan tanışmaga mümkinçilik aldylar. Döwrewap ýaşaý jaýyna ýaşamak üçin ähli zerur şertler, amatlyklar bar. Çünki öňde barjy tehnologiýalaryň hemde dünýäniň ösen tejribesini ornaşdyrmagyny, adamlaryň durmuşynyň ýokary amatlyklar bilen öpjün edilmegini hormatly prezidentimiz giň maksatly guruluşyk taslamalaryny amala aşyrmakda möhüm ugurlaryň hatyna kesildi. Bugunky açylyp ulanmagy berilen ýaşaý jaýam giňligi we ýagtylygy guruluşyk işleriniň ýokary hilligi bilen tapatlanýar. Şeýlede guruluşyk işlerine ýurdumyzda öňürilýän we ekologiýa taýdan amatly guruluşyk ferişleri peýdalanýarly. Täze jaýlaryň ählisi ýyllak elektrik we suw ulgamy bilen dol öpjün edildi. Ýaşaý jaýyna Döwrewap enjamlaşdyrylan aşgana, mihmanlar üçin otog, ýatylýan otog, çaýgylary niýetlenen otoglar bolup, ähli oňoýlyklar göz öňüne tutuldy. Jaý toýlarynyň toýlanýan ajaýyp günne toý saçaklary giňden ýazylyp, dawarany mihmanlaryna hödür edildi. Täze ýaşaý jaýynyň öý eýleri hormatly prezidentimiň toý sowgatlaryny ýyldyryna silip, şeýle ajaýyp binalarda ýaşamaga giň mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Täze ýaşaý jaýynyň golaýyna körpeleriň oýnamaklary üçin ýürete çaýgylar oýun meýdançady. Şeýlede ýürete bastyrma bolup, bugun daş töwerek toý şatlygynyň şowkuny bilen ullan gurşap alny. Toý gadarlar atarlyp milli tagamlarymyzyň durly görnüşleri taýýarlandy. Täze ýaşaý jaýynyň açylyş dawratyna atnaşlar halkymyň bagtyarlygy awadan hem esreti durmuş ugruny ýygydan aladalanýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza şuňur hoşallyk hemde alkyş sözlerini beýan etdiler.